İnni gelle ölüni adyup ardonap yola salıp inni on işine encam beremizden sonra vereselerinin başka näme etmeli işi var. Ondan sonra vereselerinin etmeli işi meyitinin kulli malından bennäge eden bergilerini vermeli. Şoň en kewünçe kefenli zadyn nemedenden sonra bergisini vermeli. Hatta hadiste var, bir adamynyň bergisi bar bolsa, şonuň elini, aýagyny, boynu bilen bile çatylar kabarda. Guyulunup koyulur, şu bergi berilýänçe, şoň eli aýagy zynjyrdan çykmaz diýipdir. Onda boynuň bilen zynjyrlajaklar. Her kim özünün atasynyň, özünün giden ölüsini azat etjek bolsa, hökmen bergisini vermeli. Emme Hudaýa bergisi bar bolsa, meselen çıkarmadık üçlü, vermedik zekadı bar bolsa, ya boynuna düşen kefaratı bar bolsa, ya çalmadık kurbanlığı bar bolsa, bu bergileri vermek vereselerinin gerdenine lazım değil. Üçlü, zekadı, kefaratı alım olsa hükmen veresen boynuna lazım değil. Eğer meyyit berin deyip vesiyet edin olsa, malının 3'ten 1 bilen vesiyetini yörtmek lazımdır. Men şidire üçürüm galy, zekatym galy, kurbanlygym galy, boynunda borç galy, berin deyip vesiyet edin olsa, onna şoň kulli malynyň 3'ten 1'ini şoň ýoluna goýmaly. Ya da vereseler özü malynyň peşkeş edip berseler dogry bolar. Vesiyet etmese de vereseleri meýitge rahmi inýän bolsalar, şu işleri etmeli. Onu ağlajak bolup dady firyat edeninden peýda ýok, bergisini bermeli. Meýitniň bennäge bergileri berilip sabdylandan sonra malyndan bir zat galsa, şo galan malynyň 3'ten 1 bilen eden vesiyetlerini ýörtmeli. Vesiyetlerini ýördülenden sonra galan mallaryny wereseleriniň arasynda taksim etmeli. Kitap bilen, sünnet bilen, icma ümmet bilen deslap farzaýelerini bermeli. Ondan sonra asabalara vermeli. Herkese faraiz desturuna riayet edilmeli. Ulu kişi zenan merdan her gaýsy öz hakkı hesabyna yetiştirilmeli. Inni bagdy adamlar wa Hudaýyň eden taksimere razy däl. Hudaý taksim edipdir. Meýit ölünden sonra şoň heleyniň 8'den bir hakkı var diýip oglugy bar bolsa. Inni şu heleyni rat oýmajak bolup helar jüri hile diýerler. Şu ratlara gawja riayet edin. Hudaýyň eden taksimere razy bolmasaň, näjür sen musulman bolup bilerlersiň. Her kim degenini alsın, oğulla degenini alsın, kıyızla degenini alsın, ecaata da degenini alsın. Kur'an'ın taksimine razy bolmagyny onu bäde ogurlap, ya ol atasynyň malyny az kök edip, ya aýryjy bir hileler, hokgolar edip, bir bennäniň hakyny pamal etjek bolýan adamlar, olar ahiretde gaty ökünje galyp betbahtryň adamlardyr olar. Hudaýyň dinine gelin, Hudaýyň Kur'anyna gelin, Hudaýyň beren desturyna gelin. Bir neçe yerlerde mahsusan baý adamlaryň mallary dogry tereke bolmaýar. Şolar 100'e 1 bolamasa, ekseri dogry tereke bolmaýar, ogurlyk, jümürlük, gizlemek, her jüri hokgobalylyklar etmek, ya öz senetlerini aýry bir adamyň adyna edip aýryjy bir hokgolar gurmak, şu zatlar helak etjek zatdyr. İnnemâ emwâlukum ve evlâdukum aduwwun lekum. Sizin malyňyz, ogulgylygyňyz size düşmandyr diýeni şudur ha. Sizin dogry şeriat bilen bölünmedik malyňyz size düşmandyr. Dogry şeriat bilen ýygnanmadyk malyňyz size düşmandyr. Şeriat bilen dogry riayet etmäni ýygyňyzda şeriaty dogry tutmaýan ogulgylygyňyz düşmandyr diýdi. Onuň üçin aziz musulman dogullar, gaýrat edin, malyňyzy, mülküňizi, ogulgylygyňyzy özüňiz düşman etmeň. Şolary özüňize dost aýlandyrjak bolun. Allah tebarek ve Taala'nın dergahinden hemmeňize tawfiq ve hidayet berip, hemmeňizi dogry ýolda işlemek bilen beýik Taňrynyň bargahyny isleýän. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alal mursalin velhamdülillahi rabbil alamin. وحول كل نفس يسمينا أعيدي يا طيور وأسمعي